Gurbanguly Berdimuhammedowyň geçen hepde Birleşen Ştatlarda bolan wagtynda Amerikan işöwer wekilleri bilen birnäçe duşuk geçirilenligini Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy 21 fevralda habar berdi we Idianowyň Al Arabi telekanalyna beren interwýusyny çap etdi. Bu maglumatlar Halk Maslahatynyň başlygynyň Birleşen Ştatlara ugranlygyny 16 fevralda habar beren resmi mediada şondan bäri çap bolan ilkinji habarlardyr. 21 fevralda Türkmen Döwlet Medeniýetinde çap edilen maglumata görä Gurbanguly Berdimuhammedow Saudi Arabistanyň Al Arabi telekanalyna beren interwýusynda ýurdun esasy maksadynyň dünýäde 4-nji uly gaz gorlarynyň serişdeleriniň eksportyny diversifikasiýa etmekdigini aýdypdyr. Türkmen ýarkylama geoiqtisady şertlerde beýan ýagdaýym ähmetine hasem düşünmek bilen öz energetika strategiýasyny hem şo sanyna halkara bazılarını üreyen cevap kıyaşılıklı oğlunçluklu esaslayıp şekillendiriliyor. Bu yerde baş maksat energetik akımlarını akıl paketiyle diversifikasiya etmekten avaratır. Diýip Berdimuhammedow Al Arabi telekanalynda aýtdy. Interwýuda Berdimuhammedow Türkmenistanyň Birleşen Ştatlar bilen hyzmatdaşlygy barada aýdyp, ol özara peýdaly we deň hukukly esasda ýygyderli ösýär diýip bellädi we Ir-Amerikan kompaniýalarynyň John Deere, General Electric, Case, Boeing, Coca-Cola, Sikorsky we Caterpillar ýaly şirketleriň Türkmenistanyň ýangyş energetika puwdagyny ulag ulgamyny, elektrik energiýasyny, programma üçinçiligini, owa hojalygyny we azyk senagatyny öz üçin alýan Türkmen bazarynda uzak wagtlap üstünlükli işlenligini aýdypdyr. Berdimuhammedow Amerikan kompaniýalarynyň gatnaşmagynda Türkmenistanda malaşdyrylýan ykdysady taslamalaryň möçberiniň 45 milliard Amerikan dollaryna golaýlanlygyny aýtdy. Şeýle-de Berdimuhammedow halkara kompaniýalarynyň ýurdun gazyny Awganistandaky, Pakistandaky we Hindistandaky energiýa mätäç bazarlara çykarjak transowgan gaz geçiriji taslamasyna gatnaşmagy çagyrýanlygyny aýdyp, diversifikasiýa urlarynyň biri hökmünde Ýewropa gaz aktyrmak boýunça Transhadar gaz geçiricisini agzady. Merkezi Aziýa boýunça bilermen Turan barlyk merkeziniň baş eksperti Bruce Panier Gurbanguly Berdimuhammedowyň Birleşen Ştatlara saparyndan soň Al Arabiýa beren interwýusynda gozgan gaz eksportynyň edil häzir Birleşen Ştatlary gyzyklandyryp biljek mesele däldigine ünsü çeker. The US doesn't buy any energy from Turkmenistan. Amerika Türkmenistandan hiç hili energiýany satyn almaýar. Bu onuň sowda ugurlarynyň diversifikasiýasyna hem degişli. Meniň pikirimçe Amerikanyň häzirki administrasiýasy Ýewropanyň problemalaryna gyzyklanma bildirmeýär. Sonuň üçin Türkmen gazynyň Ýewropa aktarylmagyna gyzyklanmak beýlede dursun. Bu Amerikanyň öz wähwitlerine belli bir derejede ters gelýär. Amerika häzir Ýewropa sowuklandyrylan gazyny satýar. Bu nukta-i nazardan Türkmenistan Ýewropanyň bazary üçin teknik taýdan bäsdes bolýar. Turkmenistan is technically a competitor for the European market at that point. Diýip Bruce Panier aýtdy. Türkmen medeniýetinde Gurbanguly Berdimuhammedowyň Al Arabiýa beren interwýusynda aýdanlarynyň onuň Birleşen Ştatlaryň Florida ştatyna bir hepde golay wagtlap eden sapary bilen nähil ara baglanşygynyň bardygy anyklaşdyrylmady. Türkmen döwlet mediýasy onuň Floridada geçiren duşuklary barada çap eden maglumatynda onuň ilki baştan Niklaus Companies şirketiniň ýol başçysy John Rees we beýleki wekilleri bilen gepleşenligi aýdyldy. Resmi habara görä duşukda iki tarap bilen gatnaşyklar we hyzmatdaşlygy östürmek meselesi maslahat edilipdir. Berdimuhammedow bu kompaniýanyň gatnaşmagynda gurulan golf meýdançylarynyň görnüşlerini görüp Arkadak şäherinde we Abada milli teýatçylyk zolugynda döwrewap golf meýdançylaryny gurmak planynyň bardygyny aýdypdyr. Bu kompaniýanyň öz maglumatyna görä ol 2025-nji ýylyň noýabr aýynda özüni bankrot eglan etdi. Birleşen Ştatlara sapar eden Gurbanguly Berdimuhammedow şeýle-de Türkmenistan Birleşen Ştatlar işöwerlik geňeşiniň ýerine ýetirje direktori Eric Stewart bilen duşupdyr. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä Stewart Amerikan işöwer toporlarynyň Türkmenistan bilen gatnaşyklary östürmäge gyzyklanma bildirýänligini aýdypdyr. Bruce Panier Gurbanguly Berdimuhammedowyň Birleşen Ştatlara eden sapary barada berilen resmi habarlaryň onuň hakyky maksadyny anyklaşdyrmady diýip belledi. Well, obviously the visit of Gurbanguly Berdimuhammedow to the United States. Gurbanguly Berdimuhammedowyň Amerika sapary garaşylmadyk bir ýagdaý boldy. Onuň sapar eden wagtynda hiç hili habar çap edilmedi. Indi onuň saparynyň gün tertibi barada berilen habarlara inanar ýaly däl. Gurulus kampaniýasynyň başlygy bilen duşuşmak
golf klubunyň guruluşy barada gepleşmek, hut halk maslahatynyň başlygynyň barıp maslahat etsek meseleleri ýaly görünmeýär. That doesn't sound like something that you send the chairman of the Halk Maslahati to deal with. Diýip Panyer aýtdy. Türkmenistan bilen Birleşen Ştatlary edil häzir gyzyklandyryp biljek özary mesele näme diýilip berilen sowala Bruce Panyer öz pikirini şeýle beýan etdi. There's probably something connected to the military that's going on with this. Bu ýerde harby mesele bilen bagly bir zat bolmagy mümkin. Iranyň daşynda Amerikan goşunlarynyň artdyrylýandygy sır däl. Seýledi, Amerikanyň goşun resmiýeti geçen aýda Aşgabatda barıp gaýtdy. Ýagdaýak Amerika Awganistandaky ýagdaýa gatnaşan döwründe Türkmenistan Amerika bilen belli bir hyzmatdaşlyk edipdi. Emma biz onuň nähili hyzmatdaşlyk bolandygyny anyk bilemzok. Biz häzirki wagtda näme barada gurulşylandygyny belki hiç wagt bilmeris. Belki de Berdimuhammedowyň bu barada gurulşmak islemegi onuň taparynyň esasy maksady bolsa gerek. Ýöne gelin Türkmenistanyň munda näme alyp biljegine teredeli. He probably went one to talk about that, but to see what Turkmenistan is going to get out of this. Diýip siýasy bilermen aýtdy. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygynyň bir hepde golay wagtlap Birleşen Ştatlara sapary barada Türkmen döwlet medeniýetinde çap bolan maglumatlary görä, ol saparyň dowamında Floridanyň golf klublary we atçylyk toplumy ýaly diýeshalary barıp görüpdir. Gurbanguly Berdimuhammedow hem prezidentlik döwründe hem de ondan soň golf meýdançylary, atçylyk toplumlary, köşkler we konferens merkezleri ýaly gymmat baha kaşaň diýeshalaryň gurulşygyna uly gyzyklanma bildirýär. Şeýle kaşaň toplumlarynyň ençemesi eýem guruldy. Türkmen hökümeti göwrümi we çykdyjylary boýunça mektepler, çağlar, baglary we keselhanalar ýaly sosial diýeshalardan has uly çykdyjylary talap edýän kaşaň diýeshalary sosial obyektler diýip adlandyrýar. Belletek Gurbanguly Berdimuhammedow Niklaus Companies şirketiniň özüni bankrot eglan etmeginiň ýa-ni onuň baş direktory bilen 18 dekabrda Aşgabatda da duşuşdy. Ol şonda Awada milli siýasatçylyk dowlagynda golf klub taslamatyny durmuşa geçirmek meselesini maslahatlaşdy. Şu aýyň başynda Türkmenbaşy şäheriniň onlarça ýaşaýjy şäher häkimligine baryp Awadada täze golf klubyň gurulmagyna garşylyk bildirdi. Diýeshanyň guruljak ýerinde düýbüni tutmak çäresi üçin taýýarlyklaryň başlanmagy, agyz suwy, ýol we ýaşaýyş çaýlaryň awatlanmagy ýaly esasy zerurluklarda kynçylyk çeken yerli ilatda nägilerik döretdi. Mundan öň döwlet medeniýeti tutuş ýurtynça ona golay golf meýdançasynyň guruljakdygyny habar berdi. Halk maslahatynyň başlygy öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň sapary bilen Birleşen Ştatlara gidenligi barada döwlet medeniýetinde 16 fevralda habar berildi. Emma onuň maksady we gün tertibi hatda anyk senesi görkezilmedi we bir hepde golay wagtlap hiç hili habar berilmedi. Bu aralykda Birleşen Ştatlaryň Florida ştatynyň Fort Lauderdale aeroportunda bir näçe günläp duran Türkmenistana degişli uçar yerli medianyň ünsüne çekdi. Maglumatlarda uçaryň şol ýerde 15 fevralda peýda bolandygy we uçara zeper yetenligi habar berildi. Türkmenistanyň döwlet medeniýetinde bu barada hiç hili habar bolmady. Geçen hepdäniň aýagynda Türkmenistanyň günorta gündäwr tewitlerine gelen güýçli tozonyny ýel sebäpli onlarça ýaşaýyş saýy, ikin meýdanlary zeper çekdi, ençeme adam yaralandy. Ahal, Lewap, Mary welaýetleriniň köp ýerlerinde sagatlap, käbir tewitlerde ençeme günläp hojalyklaryň elektrik üpsünçiligi kesildi. Tebii harasatdan ejir çeken ilat häkimetleriň dymmagyndan we himayet sorap gelýänlere gödök darysmagyndan nägile bolýandygyny aýdýar. Howa maglumatlaryna gözegçilik edýän Media Jurnal nesrine görä 20 fevralda Demirazyk günwatardan Türkmenistanyň çägyna gelen ýelin görkezüjileri käbir tewitlerde tupan derejesine çelini ýetipdir. Türkmenabadyň meteor stansiýasy ýeliň 25 metr sekund çelini ýetýän tizligini hasaba alypdyr. Marada ýeliň tizligi 24 metr sekunda ýetip, tozalny tupan sebäpli görünýän agyrylyk 300 metr çelinip etilipdir. Aşgabatda ýel sekundda 21 metr bolupdyr. Belletek döwletiň bir gözegçiligindäki türkmen mediasy tebii hadisanyň werançylykly netijeleri barada adatdaky ýaly dymýar. 20 fevral günortanlar mara gelen güýçli tozonly ýel 4-5 sagat dowam etdi. Hojalyklaryň jaýlarynyň üçeklerini gopardy, penjerelerini döwdi. Welaýatyň köp etraplarynda ençeme sagatlap, giýje ýaryna çenli tok bolmady. Türkmen gala we ýoly tön etraplarynda 2 günden soň hem elektrik üpçünçiligi ýola goýulmady. Diýip anonim gurulşan Marynyň ýaşaýjysy aýtdy.
40 ýaşlaryndaky büdjet isgäri yerli elektrik idaralaryny ýüz tutanlarynda olaryň isimiz gaty köpeldi. Yetişdigimizden näsazlyklary aradan aýyrmagy finansiýarys. Gaýrat ediň. Adam sanymyz we zerur teristlerimiz yetmezçiligi edýär diýip ýagdaýlaryny düşündirýändiklerini aýtdy. Söhbetdeşimiz ýylyň hojalyklaryň melleklerindäki we ýyldysxanalaryndaky ikinleri hem harap edendigini, gullerini dökendigini sözüne goşdy. Tozanly ýel sebäpli Ahal vilayatynda hem onurça jaýa zeper ýetdi. Köp hojalyň elektrik käbir ýerlerde suw üçinçiligi de kesildi. TV haratda işket alanlaryň hem bardygy bellenilýär. Ahalyň tejin Kaka Saraks we Babadayhan etraplarynda ýeliň howa zyňan jaý üçekleriniň tahtalarynyň galandylary degip şirket alan ýaşaýjylar bar. Dem gysmaty ýokary batysy bolan adamlar has kötendi. Tiz kömek gullugyna ýüz tutanlar hem boldy. Diýip atlandyrylmasyzlygyny soran tejenni bir lukman belledi. Lewapdaky habarçymyz hem welaýatyň köp sewitleriniň jaýlaryna ziýan ýetendigini belläp, ýylatly nokotlaryň köpsinde 23 fevraly çelini hem elektrik üçinçiliginiň dikildilmändigini nykdady. Türkmen sosial media ulanjylary da howany, köçeleri, tarymtyl tozany bürän güýçli ýeli, onuň ýetiren ziýanyny video düşürip paýlaşdylar. Ulanjylaryň arasynda sewid üçin kän adaty bolmadyk TV hadisalaryň soňky döwür has köpelendigini belläp, häkimetleriň bularyň ziýany netijelerini aradan aýyrmakda ýylaty himayet bermeýändigini üns çekenler de boldy. Mardaky habarçymyz himayet sorap yerli häkimetleri ýüz tutan ensimi ziýan çeken ýaşaýjy bilen söhbetdeş bolmagy başardy. Onuň tasdiklamagyna görä, ýaşaýjylaryň ensimisiniň jaýlarynyň üçekleri we penjireleri de aýlanypdyr. Ýaşaýjylar täze guruluş haritlaryny, ustalaryň hakyny tölemäge ýagdaýynyň ýokdugyny, gündelik ýyjak çörekleriniň aladadygyny düşündirjek bolup, yerli häkimliklerden goldaw tapmagy finansypdyrlar. Degisli resmiýleriň biri bolsa, Bar gitte bankdan kredit al. Näme häkimlik saňa pulsuzlara pul berýän bankmy? diýip jogap gaýtarypdyr. Azatlyk söhbetdeşimiziň howpsuzlygy sebäpli bu ýagdaýyň takyk ýerini we wagtyny galy berse-de anyk adam atlaryny äsgär etmekden saklanýar. Türkmenistanyň giňişliginde adaty bolmadyk TV hadisalar soňky bir näçe ýylda izli-izine gaýtalanýar. Duzly we tozanly ýel ýurdun ähli vilayatlarynda we paýtagtynda ençemegedek boldy. Galy berse-de şu ýyl Türkmenistanda fevral aýynyň gözegçilik döwründäki iň ýokary temperaturasy hasaba alınıp, 19 fevralda käbir sewitlerde howanyň gyzgynlygy may aýyna laýyk derejä ýetdi. Häkimetleriň ýylaty tebigy betbaççylyklar döwründe hiç ýyly maglumat, maddi we ruhy ýardamyny bermezligi soňu bilen jemgyýetde häkimete öňden gelýän ynamsyzlygy has hem çuňlaşdyrýar. Diýip söhbetdeşlerimizin biri sözüni jemledi. Türkmenistanda häkimetler Ramazan aýynyň dowam edýän şu günlerinde raýatlaryň dini däp desurlaryny berjäy etmegini çäklendirmek we dindarlara basyşlaryny dowam etdirýär. Ahal vilayatynda enatalara çağlarynyň meçitlere gatnamagynyň we namaz okumagynyň öňüne almak tawşyrylýar. Bu aralykda Lewap vilayatynda käbir polisiýa işgärleriniň çağlaryň Ramazan aýdyp ýygnan pullaryny ellerinden almak bilen bagly wakalaryň ençemesiniň bolandygyny ýaşaýjylar we polisiýadaky çeşmelerimizin ençemesi aýdýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 23 fevralda Ahaldan we Lewapdan maglumat berdiler. Şu günler bäherden etrafynda orta bilim berýän mektepleriň ýolbaşçylary okuwçylaryň hosarlaryny, enatalaryny toplap ýygnak geçirýärler. Mektep ýolbaşçylary olardan çağlarynyň meçitlere gatnamagyny we namaz okumagynyň öňüne almagy tawsyrýarlar. Diýip bäherdenli ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Mundan başga-da öýünde çağlara arab elipbiini öwredýän mollalar hem Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň sewitdäki bölümine çağırylýar. Bu mollalar çağlary enatasynyň haýsy bilen islam dinini, Qur'anyň harplaryny we okuluş düzgünlerini öwredýärler. Olar MHM işgärleri tarapyndan anyklanyp, MHM-niň bäherden etrap bölümine çağırylýar we soragy çekilýär. Olar dürli basışlara we kemsitmelere tezebar edilýärler. Olaryň üstlerine gyýgyryp, gözlerini hemisilik, türmede assakdyklary barada gorkuzýarlar.
Diýip yerli kanun goraýjy edaralaryň birindäki çeşmämiz aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada yerli häkimetlerden, şolsanda Sebitin polisiýa we bilim müdürliklerinden telefon arkaly resmi tesvir alyp bilmedi. Ýöne bu waka ýurdun Balkan welaýatynda ýaşy 60-a ýetmedik büdjet işgärlerine, kanun goraýjylara we çağalara Remezan aýynda meçitlere namaza barmagyň gadagyn edilendigi baradaky maglumatlaryň ýa-da gabat geldi. Azatlygyň Balkandaky çeşmeleri 18 fevralda beren maglumatlarynda tawşyrygyň dilden edilendigini we hiç ýyly resmi düzgün ýa-da kanuny esas görkezilmändigini aýtdylar. Balkanly ýaşaýjylaryň sözlerine görä meçitlerde edilýän wagyzlarda çağalaryň we zinanlaryň jemaat bolup namaza gelmegi dogry däldi hem aýdylýar. Türkmenistanda häkimetler Remezan aýynyň başlanmagy we meçitlere barýan adamlaryň sanynyň köpelmegi bilen musulman dinçileriniň üýşmeleňlerine gözegçiligi artdyrýarlar. Dürli çäklendirmeler girdilýär. Şol sanda raýatlardan öýlerinde namaz okumak ýa-da meçitlere mobil telefonlary getirmezlik talap edilýär. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 41-nji maddasynda her bir adamyň özüniň dine garaýşyny öz başda kesitleýändigi, onuň ýeki özü ýa-da beýle adamlar bilen bilelikde İslam dinine uymagy ýa-da hiç bir dine uymazlyga haklydygyny talýar. Muňa garamazdan halkara hasabatlarynda Türkmenistanyň hökümeti raýatlaryň esasy azatlyklaryny, şol sanda din wyjdan azatlygyny çäklendirmekde ýyllar boýu tanqid edilýär. Türkmenistanda raýatlaryň dini azatlyklarynyň bozulmagy dowam edýär diýilip, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň halkara dini azatlyklary komissiýasynyň geçen ýylyň awgustunda ýaýradan ýyllyk hasabatynda Türkmenistana aýratyn alada döredýän ýurt hökmünde kesitlemek teklip edildi. Bu aralykda Lewapda käbir polisiýa işgärleriniň çağalaryň ýarymezan aýdyp ýygnan pullaryny ellerinden almagy bilen bagly wakalaryň ençemesiniň bolandygyny yerli ýaşaýjylaryň we polisiýadaky çeşmelerimizin ençemesi aýdýar. Türkmenabad şäheriniň derýaçylar hemde Bahar etraplarynda yerli polisiýanyň asudylyga gözegçilik edýän işgärleri ýarymezan aýdýan çağalaryň ençemesiniň ellerinden pullaryny aldylar. Bu ýagdaýlar 19 fevralda boldy. Diýip polisiýadaky çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä bu etrapçylarda gurply maşgalalar agdykly edýär. Çağalar orada aýynda goşmaça gazanç etmek üçin hatda asmanda aý görünmänkä ýarymezan aýdyp bu etrapçylara aýlanýarlar we hojalyklaryň gapylaryny kakyp başlaýarlar. Etrapçylaryň arasynda asudylyga seredýän patrul çağalary ýyzarlap ellerinden pullaryny alýar. Olaryň aglabasy ýaş işgärler bolup, olaryň köpüsi para berip işe giren. Degişli habar İçeri İşleri Ministrliginiň vilayet hemde şäher bölüminiň başlygyna baryp yetmedi. Bu habar azatlygyň üstü bilen köpçülige ýetse makul bolardy. Diýip çeşmämiz belliýär. Agdalýan etrapçylaryň bir näçe ýaşaýjysy anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda bu wakalary tasdiklap, çağalaryň polisiýa işgärleriniň eden etdiligine garşylyk görkezip bilmändigini aýdýar. Bu etrapçylarda çağalaryň her biri giýişlik tagat 5 bilen giýje tagat 11 aralygynda ýarymydan aýdyp, ýüzlerçe manada çelinip pul ýygnaýar. Polisiýa işgärleriniň çağalaryň anyk näçe manadyny alandygy belli däl. Ýöne asudylygy we raýatlary goramaly polisiýanyň çağalary talamagy gaty kabul ederlikdir. Diýip Türkmenabadly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Lewabyň degişli häkimetlerinden, şol sanda polisiýa müdürliginden resmi tesvir alyp bilmedi.